Hormatly adamlar, ine şu gün görýäňmi, Ata hajyň ojagynda biz Gumdagdan geldik, inelekem Krasnowoddan gelen oglanlar bar, Nebitdagdan gelen oglanlar bar. Ataş bagşy bize aýdym ber, aýdym aýdyp berip otyr. Beýleki oglanlar her kim öz bilenini, görenini aýdyp otyrlar. Biz şu gün şu ertir saglyk bolsa 23-nji fewralda biziň beýik şahyrymyz Mämmetguran hajyň ýubileýi, 85 ýyllyk ýubileý gününe geldik. Hawa, näme, ýubileý güni gutly bolsun ýeme, Ata hajy. Ämin, sag boluň. Allajan ýeneki toýlara, ýeneki ojagyňda boljak toýlara Alla ýetirsin. Ämin, sag Biz-de siziň ýagşy günleriňiziň şaýady bolaýly. Indi adamlar ýeme sözi şu Amangeldi Hydyr Nebitdagdan gelen Mämmetguranyň gawy gatnaşykly adamsy hudožnik Amangeldi Hydyra geçirýärin. Sag boluň. Mämmetguran aga barada aýtsam, men-ä öňi bile o bilen tanyşlygymdan başlaýyn-da. Sebäbi ol Mämmetguran aga Mukamly ömürler diýip bir ajaýyp kitap ýazdy. Onsoň şo ýazan kitabynyň soňunda telefon nomerini goýupdyr. Näme teklibiňiz bolsa şu nomere jaň ediň diýip. Şo nomere jaň edip, Mämmetguran aga bilen ilkinji salamlaşymyz hemem-de tanyşlygymyz şondan başlandy. Ondan soňra ine gidiberdi soňra. Mämmetguran aga bilen ýaňky umuman durmuşda gowy köp işleri salyşdyk. Onuň birnäçe kitaplaryny zadyny halka ýetirdik. Şu ýerde käbir zatlary aýdasym gelýär-de, Mämmetgurban aga diýlende, Mämmetgurban şahyr diýlende, meň öz düşünjäm boýunça bir-ä Mämmetgurban şahyra bu Dana goja diýýän-de. Onsoňam-da Oraz Ýagmyra. Bu ikisiniňem aňyrdan ozal ikisini birhili olam biri-birlerini isleýärdi, Garajaoglan bilen baglanyşykly boldy-da bu zatlar. Onsoň Mämmetgurban aganyň Garajaoglan barada ýazan ajaýyp zatlary bar-da, ylmy derejedäki zatlar. Bu zatlaryň hemmejigini Oraz Ýagmyr Zaman gazetinde çap etdirdi soňra. Hawa. Ine şeýdip indi tanşyk başlady. Ondan soňra Mämmetgurban aga nyň birnäçe kitaplaryny zatlaryny çykarmak, halka ýetirmek miýesser etdi-de. Şo ýerde iň oňat gören kitaby onuň Mämmetgurban şahyr diýip bir kitap taýýarlady-da. Şo şo kitaby şeýle bir gowy gördi. Onuň jan diýen sözi Aýdýardy indi Amangeldi jan diýýär. Bir gez beýgelýän-de şonda. Amangeldi jan heý göre gowy çykarypsyň şu kitaby diýýär. Öz göwnüne-de jaý boldy, halkyň göwnüne-de jaý boldy. Ondan soňra, şondan soňra nemäni çykardyk, ýaňky Ýegejan hajy. Şo zatlardan soňra maňa ýene bir aýdan zady bar. Amangeldi jan diýdi, bu Ýatlamalar ummany diýibem bir zadym bar meniň diýdi. Şony nädip bolar diýdi. Munam taýýarlan diýdim. Ýöne diýdim, ýatlamalar ummany diýlende diýdim. Ol bir hemme kişiniň aýdaýjak zady. Ýöne Mehmet Gurban şahyryň aýtjak sözüni aýtsana diýdim. Onsoň o maňa ýaňky jaň edip, şo ýatlamalar ummany däl-de, Hakydamda galanlar bolsun diýdi. Ine şeýdibem çykdy şo kitap şolar ýaly. Özi ýöne soňra ýetdi-de size ýetdi-de ata. Hawa. Hawa. Sag boluň. Hawa. Hawa, ýene hakydamda galanlarda köp zady getirýär ol. Hawa, ol üýtgeşik zatlary aýdýar. Onsoň indi iň esasy zadam indi biz bar-a Mämmet Turan agany hatyralap, onuň oglunyň tutýan Şu hatyra toýy, 85 ýaş ýubileýi şoňa gelip durus. Onsoň gaty köp adamlar käbir zatlary şu görýäň şo ýakyndan uzakdan gelip gutlap gelýärler-de. Neme bäri gaýtjak wagtym Däneasyr diýen obadan, ýagny Gazanjykdan Hydyr hajy men şeýle uly ýokary hormat goýýan, men bir goşgy goşjak, Şony bir gowşuryp bilermiň diýip haýyş etdi-de. Men gowşuraryn, özünem okap bererin diýdim. Berekella. Mämmet Urna şahyra. Bitiren işleri äleme doldy, Her kese sataşsa göwnüni gördi, Il halar bendäni ýatlasym geldi, Hormat goýýan Mämmet Gurban şahyra. Mynasyp ol mydam adyny tutara, Hormat. goýdy şahyr Sahy batyra. Bellenip dur 85 ýaş hatyra, Kabul bolsun Mämmet Gurban şahyra. Adyl adam ýatlamaga mynasyp. Ikimiz duşurdy köp ýerde nesip. Yzyn dowam etsin agtyklar ýetip, Artyk ýeter Mämmet Gurban şahyra. Söz ussady, hem sypaýy hem sada, Telefon arkaly gepleşdik käde. Oň aýdýan sözleri düşüp dur ýada, Haýran galýan Mämmet Gurban şahyra. Alym adamdy ol, özüni pes pes saýan. Onuň şahyrlygy uly ile aýan. Köp däldir yzynda belli at galýan, At mynasyp Mämmet Gurban şahyra. Diňe Alla aýan ähli bolýan zat. Öwgi däldir meň aýdýanym hakykat. Ýagşy ýagşy kişä nesip eýlesin jennet. Jennet nesip Mehmet Turan şahyra. Sag sag wagtyň nesilleň hormat goýsalar kiçä inim Ula agam diýseler, gideňde-de hatyraňy berseler, uly abraý Mämmet Gurban şahyra. Şahyrymyz ähli halkyň halany, Halkam ýatlar öz ilini sylany, Hydyr hajy ýatlar ýagşy ynsany, Ilim ýatlar Mämmet Gurban şahyry. Hydyr hajy Atarogly, Gazanjyk, Bereket etraby, Däneata obasy, on birinji fewral 2024-nji ýylda ýazyldy. Sag boluň. Hormatly adamlar ýene bir aýtjak zadym bar, şu goşgulardan soň, şular ýaly Mämmet Turan şahyryň hormaty bütin Balkanda, Türkmenistanda gaty ýokary. Ýöne ýene bir zada guwanýan, Mämmet Gurban şahyryň şahyrçylyk ýoluny ýöretýän agtyklary gelejekde dörär diýip arzuw edýän, ýöne onuň ýoluny ýöredýän Ata hajy tüweleme hajy bolup geldi ogullaryndan biri. Men ony ozal gutlap bilmedim, şu gün gutlaýan. Sag bol, sag bol. Indem-de şu hormat bile sözi şu hak iň ýakyn gatnaşýan adamsy ýegenime geçirýän. Ulan ýegen. Köp sag bol, köp sag bol Amangeldi Hydyr. Adamlar näme, gürrüň aýtsak kän. Men Mämmet Kuran hajy bilen şahyr bilen toý köp ýyl gatnaşdym. Kän bile saçakda çörek iýdik, köp ýoldaş bolduk. Umuman meň diýjek bolýan zadym bir näme meň öz aýtjak bolýan zadym Mämmet Gurban hajy gaty üýtgeşik adam. Beýik adam, alym adam. Hawa. Ol adam näçe gürrüň etseň asyl ýadatmaýan adam. Şonuň üçin-de Mämmet Turan hajyň ýatan ýeri ýagty bolsun, ruhy şat bolsun. Biz-de şol ýurtlardan indi Gumdag diýmek bilen-de bir beter ýakyn ýerde-de biziň ýaşymyzda. Şoňa ýadamany, ýaltanmany höwes bilen geldim. Höwes bilen geldim. Şonuň üçin-de bar ahyry, ýene bir gezek Ata hajy, seni, saňa-da köp-köp sag bol, şuny ýalak ataňy sylap, etrap merkezlerine, etrap işgärlerine-de köp-köp sag bolsunlar. Şol ýalak a beýik adamy ýatlap, men-ä ömrümde şular ýalak adam köp adamlara, Ahalla Maryda köp adamlara duşdum, mana şular ýalak adamlar maňa çaklaşmady. Şonuň üçin-de Mämmet Kuran hajyň ýatan ýeri ýagty bolsun, ruhy şat bolsun. Kuran ýegen indi Gulmergene, Nurberdi Gulowyň ogly. Hawa. Gulmergene şeýle gowy aýdymlary aýtda Mämmet Kuran hajy. Indi söz seňki. Ine Amangeldi Gurban aga siz gowy sözler aýtdyňyz. Şahyr agam Mämmet Kuran hajyň sözlerine, şoň adamkärçiligine biz bir zada buýsanýas, mähriban adamlar. Etrek diýip agzalanda indi biziň gözümiziň gözümiziň öňüne kim gelýär? Mämmet Turan aga gelýär. Köp zatlarda gyssanamyzda, aljyramyzda, bilmeýän zatlarymyzy jaň edip soramyzda, Ýatkeşligi. Adamkärçiligi, ussatlygy, mähribanlygy hemmämize diri ýaşap ýörenlere şaýatdyr adamlar. Mämmetguran aga agamjan bilen kän ýoldaş boldum. Kän aýdymlaryny aýtdym, halka ýaýratdym diýsem, başga-da bagşylar ýaýratdy, ýöne men öýünde oturyp onki aýdymy ýazyp il-güne ýetirdim. Ol Zupdrop sowhozyň bagynyň içinde alty-ýedi aýdymy köpçülikde aýratyn aýdyp berdim. Şu zatlary il-gün hallap diňledi. Mämmetguran agany il-günem sylady, biziň sylaşymyz ýanak. Biz näme, bu taýda näçe taryplasagam, näçe aýtsagam, näçe diýsegem Amangeldi, senem köp işler etdiň-dä, bilýäňmi, şol pahyr ölmezinden öwünçä ýetişmedik zatlaryny hakydanda galanlary sen ýetirdiň-dä soňra. Onsoň şo zatlaryň esasynda-da il-gün şu zatlary okap köp zatlary bildi. Ýöne Mämmetguran aga aramyzda häzir gerekdi. Bize-de gerekdi, il-güne-de gerekdi. Näme, bu durmuşyň kanuny, biz elden berdik. Indi şu günki günem 85 ýaş ýubileý toýuny toýlamana geldik. Men-ä şuňa bir näçe aýtsamam, biz ýanak adamlar gelmelidi. Indi Aşgabatdan Şamämmet Atamämmedow ýanak, Batyr Çary ýanak oglanlar bar-a gelip şu toý toýlamalydyk bu ýerde. Biz ýa bizdenem gowy sözleri aýtmalydy. Mämmetguran agaň eden işleri, aýdan sözleri, aramyzda bolan wagtynda hoşamaý diýen zatlarynyň hemmesini aýtmaly adamlar şu bir gelip bilmäni bir saglyk ýagdaýy ýene şoňa meňzeş iş derejesinde gelip bilmän galdylar. Ýöne Mämmetguran agaň ine biz näçe taryplanymyz bilen il-günem bilýär biziň Etregi Etrek eden, Etregiň bir uly şahamçasynyň biri bolup giden Mämmetguran agaň ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun, jan Alla Galan abraýyny, derejesini, galan ömrüni ogul-gyzyna bersin, agtyklaryna bersin. Jan Alla ýeneki ýatlamalara şeýdip gelip oturmany Alla ýetirsin. Ämin sag boluň Taňryň gul kaka ine Şagadamdan gelen Ämägelandyr Huzurjyk Balkandan gelen Küren Gurban Gumdagdan gelen ullakan ullakan öň gatnaşan myhmanlar dostlary Sag boluň, Taňryýalkasyn sylap hormatlap geleniňize. Ertir näme 23-nji fewral 85 ýaş ýubileýi. Hawa. Onam Täze ýatlar mekdepde bir sagatlar çäre geçireris. Ondan agşam ýene Inşallah. nesip bolsa ýene oturarys nesip bolsa. Sag boluň, sylagyňyz hormat Taňryýalkasyn. Ine, oglanlar şu gün Mämmetgurban şahyryň 85 ýaş ýubileýini belläp otyrys. Ertir hakyky doglan güni 23-nji fewral. Ertir nesip bolsa hakyky mekdebiň nemesinde belläris. Ine şu gün bir neme boldy, ata bilen öýden gaýtmaly bolduk. Onuň ýolda bir çagajyk aldy beý, men agtyjagymy alaýyn-da diýip. O-da Mämmetgurban şahyryň ady eken. Menem bir elimi alyp ogşap gördüm. Eý, bizden bir näme-de bolsa bu Mämmetgurban şahyr bilenem aýdymyny aýdyp kän gatnaşdyk, ata ogul ýalak bolup Allajan näme, Allahda gerekdir, ömri gysga boldy, ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun, mydam uçmakda bolsun ýeri. Ata, saňa-da sag bolsun aýdýan şun ýalak ýaşululary, şun ýalak ene-atany sylan adam. Az-az bolýar. Şunjalyk neme getirip beren. Allajan ömrüň uzak bolsun, görjeň gowy bolsun Allajan. Mämmetgurban şahyryň adam özi ýalak bir şahyr bolup ýetişsin bereket. Menem bir söz aýdym Mämmetgurban şahyryň neme sözlerini sanap bereýin. jaýda. Hep ýary ýagty ýary garaňky jaýda dürli oýunlar bardyr ýyllarda aýdy. Aý ýükümi ýazyrdym ajap kerwen haraýdy. Özümden sorasam eý göçesim gelmez. Eý, aý ýükümi ýazyrdym Rejep kerwen haraýdy. Özümden sorasam eý göçesim gelmez. Aý göz ýetirdim dünýäň düýbi ýalandyr. Aý göz ýetirdim dünýäň düýbi ýalandyr. Adam ata Hawa neden galandyr eý. A bu dünýä duwal bar zor gelindir eý. Öwrenişdim arany açalym gelmez. Eý. Ay bu dünýä duwal bar owadan gelindir eý. Öwrenişdim arany açalym gelmez. Eý. Alha, aý bu zatlar hatasyz geler biguman. Aý bu zatlar hatasyz geler biguman. Syratda saýlanar ýagşydyr ýamany. Aý göbek ganymyň daman ýeri beňňuwany. Göz ýumup deňinden eý geçesim gelmez. Aý göbek ganymyň daman ýeri beňňuwany. Göz ýumup o deňinden eý geçesim gelmez. Aý elinde gylyç ýüzünde perde. Hep elinde gylyç ýüzünde perde kimi gizlemedi ol gara ýerde. Aý Mehmet Gurban galdym bir agyr derde. Har üstünde gondum eý uçalym gelmez. Berekella. Aý Mehmet Gurban galdym bir agyr derde. Ar üstünde gondum eý uçalym gelmez. Berekella, berekella. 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 Sana Goýup başlady aýny öwküden. Aý aman ey nesip etsin nebsime ýesir etme ol. Aý diläýin ýaşyň gawsuna, aý batyryn eý bagtym gämisin. Aý görküňi perzent awusyny, aý gözüm ýaşda görütme. Aýdygymyň budur sözüme, aý duzak eýlemegin duzum. Aý awal mogum özümi adala duçar etme ol. Aý sulumlygym budur sözüme, Aý duzak eýlemegin duzum. Hasap döwrüň ýatyr. Aý awalan bagym özüme. Çar etme Aý seýran edeýin güller deýe, Aý kuwwatym bolsun dillerde. Aý bendi edip ýa dillerde. Belent başyma ýer etme Aý togap edeýin yzyňdan aý mukam diňläýin sözümdir. Aý aglaşdyr eý, ir gözünden eý, ýar ýoldaşa zar etme ol. Aý eý bolsaňa döwalaýa, aý güýç berseň bana bir döwe. Hä. Aý Mämmet Gurban bady hawa ýedidere şir etme ol. Berekella bagşy berekella. Ha. Aý Mämmet Gurban bady hawa ýedidere şir etme ol. Aý sag bol Oljaşy senem. Tüweleme. Aý süýtden gaýmak düzülme. Hä süýtden gaýmak düzüledim bu ýazdan döwrek düzülme. Hä toýda messan gelen. Aý ýatdan çykarýaň. Ýatdan çykarýaň. Itdirim gara dagym, ýürekden galan ýagym eý. Aý miwe biten bagym goý sen diýmek diýde gitdi. Hep başdaky nuşlarym Gadapdan ak dişlerime. Gaýgylty garda saçlarym boý sendi-sendi-de gitdi. It demir gala daýandym, bar görmegime guwanjym eý. Hep okuyum gürküyüm degendim, boý sendi-sendi-de gitdi. Ak Mehmet Gurban ilinden Goşdum eýlenan dilinden. Ary uçubeý gülünden boý bal diýdi-de gitdi. Heý. Ary uçubeý gülünden boý bal diýdi-de gitdi. Heý. Ata şoňa sag bolaý. Sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol, sag bol. Ýar-eý, dostlar, sizi ýaryň waspyn sözläýin. Ýüzünde doludyr gül bibiniň, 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 bibiniň. Ah, gähi yzap, gähi ýazap, doýmaly ýar, doýmaly gelin. Älebinden damyp dur baly, bi, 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 Onuň goýny bolsa mesgeniň jaýyň, Aý, jaýyň, şol jaýyň, Ol jaýyň, şol jaýyň. Ah, bibä bir uly gerek, Hyzmata gaýyma, ah, gaýym geleý. Hä, bolsaň galsyn-da guly, Äýt gören aşyk didaryndan doýmaly, Görmedikler örtenir älä köýmeli, Köýmeli. Aý birin başyna birin özüňe Ýaýmaly ýar ýaýmaly gelin. Et ýassanyp ýatmaly goly. Aý aşyk çaň ýaly dessan düzer men, Galam alyp bibiň adyny ýazar men, Ýazar men, ýazar men, Ýazar men, ýazar men. Ah, aýralyk olsun nädip, Dözerin boý, dözerin geri. It tomaşa eýlesin Kimi çagyrýaň sen? Aýdyp ol tapyldy gel. Ine, nesip edenden şu gün ine Gumdadan ine Gurban agamyz gelipdir. Mämet Gurban hajyň ine 85 ýubileý ýaşy, ertir doglan güni hem ertir medeniýetde medeniýetiňkide-de geçirilýär döwlet derejesinde. Ine Amageldi Hydyr aga gelipdir hudožnigimiz. Ine Gulmergen Gulow halypaň ogly Türkmenbaşydan gelipdir. Sylap gelipdir-de, Mämet Gurban şahyr barada men aýtsam näme, ol dädem bilen-ä mydam egindeş, men bilen-de şeýle gezdi dagy. Mydam kiçjikligimizden öýde küşt oýnap edip, kän zadyny aýtjak bolsam, kän zadyny bilýän men. Bile gezdim, bile köp aýdymy Gulmergen bilen alyp işledik, halka ýetirdik. Ony nä gysgarak aýdaýyn näme. Ata senem şu zatlary gurnaňa sag bol dos. Ämin dogan. Hawa iman hemra bolsun ýatyran hem ýagty bolsun. Bunam näme her gaýsymyz başardygymyzça ýadygärlik dörtde bäşde aýdym aýdarys ertir nesip bolsa çärelere gatnaşarys inşallah. Hemmäňiň ojagyňyzda şol ýaly bir. Ýüble ýaş nesip etsin barekella. Köp sag bol Ýatan ýerim ýagty bolsun abi. Köp sag bol köp sag bol. Durky ýalan sözlär dili. Aý durky ýalan sözlär dili, Saýlap alara egri ýoly. Aý ýoglar haram maly puly adamdan ynsap gidenni. Atasyn horlar käsisi. Aý pirini talar sopusy. Ýapylar uçmaň gapysy adamdan ynsap gidende Aý depeläler kanun haky. Aý agralar kazynyň ýüki, Muhammedeý bolar şeki, Adamdan ynsap gidendeý. Aý sag bolaý. Aý haýa gider-ä gelin gyzdan, Ýoldan çykar aý ýüzden müňden, Kitap Kuran düşer gözden, Adamdan ynsap gidende i i i i Aý Mämmet Gurban görgün gamy Ajal geler-ä sanap demi Aý aklym deý tapylmaz emi Adamdan ynsap gidende Adamdan ynsap gidende. Ha i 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 Ha. Aý yklym deý tapylmaz emi. Yklym deý tapdyrmaz emi. Adamdan ynsap gidende, adamdan ynsap gidende. Ha. Berekella, berekella. Aý akmak döwran sürer-eý, oýlanmaz dädi. Akmak döwran sürer-eý, oýlanmaz dädi. Güýçli emel tapar-eý, utulmaz loly. Eý baýlyga dalanyşyp alynsa päli zat-eý, malyň sakçysydyr-eý, itden hor bolar. Aý täze baýanlarda-eý sahawat ýokdur. Aý täze baýanlarda-eý sahawat. keramat ýokdur. Patasy pulludyr eý, gapysy dokdur. Ep jelep haýýar bolar, gezelenokdyr dady eý, özün gepletseň eý, ýakut zer bolar. Aý, ýene bir söz diýsem ýürek töründen. Aý, ýene bir söz diýsem ýürek töründen. Aýal bary nala çeker ärinden. Habar bersem bahyrlaryň kärinden, Goňşusy begense eý, aglap ýer bolar. Eý, mollalar ulusy täjir ýalançy! Aý, mollalar ulusy täjir ýalançy, Gül-gürrewük bolar akylly synçy. Adalady ýykar ýaranjaň ýalçy, Merde gezek bermez eý, özi şir bolar i-i-i-i-i. Aý kere armanlydyr eý, aýytsam häli. Kere armanlydyr eý, aýytsam häli. Baýlar mal ýykar eý-eý-eý, gyýbat aýaly. Berekella! Eý Mehmet Gurban köp durdullaň hyýalydadeý Özün bezäp il içinde ter bolan. Aý Mehmet Gurban, aý Mehmet Gurban köp durdullaň hyýaly. Eý, özün bezeşip il içinde ter bolara. Aý berekella. Aý Berekella. Köp sag bol, köp sag bol hanym. Merdana daksa diýäpdi-da. Mydam sakgalyň syryldy, aýakgabyň kremlegildi, ony nirde atasa geldi. Başy boşka-da. Aý, oň gürrüňleri kän menden ertir diýip, bu aňyrda ötüp bir programma düzdüm. Abdurahim Meret bilen dutar mugallym bolup işledik, Medes Ahmet halypa, Aşurban halypa, Abdurahim Meret halypa bilen şonda Garly diýen goşgusyny getirdi Abdurahim Meret. Aşşy oýnap çiş tutaryn. Şkowala syma. Onam diýdi, Gahurdan şu höwür gawaý estradada aýtsaň diýdi. Näme deýsin diýdi. E menem ýer däl diýdim, Nurberdi agaň öz heňimize salaýyl-la diýdim. Onam şeýdip mundan şudan halk kabul edip gitdi-dä şol aýdymy. Şondan soň men onam höwes döräp, ýöne Mehmet Gurban aga jaň edip öýüne baryp ýaltanman atam bilýändir, tetratly barýan. Her baranda onunky goşgy alyp öýe gelip şeýdip Şeýdip bar, şol goşgudan soň höwes döräp gitdi-da. Ony Aşyrguly halypa öwünçe aýtdy-da bir entek. Goşguya hor etme o zat. Soň onam Abdyreýim Merdem soň şony heňde aýtdy, menen soň estrada şo gawy ýaýrap gitdi şo. Hä, aý-ow. Hawa, hä, şony aýdyp beräýin. Estrada köp isleg bildirýärler-de. Berekella Hojan Abdullapow. Aý aşşy oýnap, çiş utanym, çiş utanym, çiş utanym, Guş kawala eýsim atanym. ýatanym on-on bäş ýaşymda galdy, on-on bäş ýaşymda galdy. A gyz bilen oýnap gülenim, yşkynda mejnun bolanym. Aý guwanyp ýada salanym 18 ýaşymda gal, 18 ýaşymda galdy. Aý saglygymda ýokdy kösüm, ýokdy kösüm, Ýaňlanardy juwan sesim. Ha! Aý ak tuty bilen höwesim 25 ýaşymda gal, 25 ýaşymda galdy. Aý aýdymlary älem nagşy diňledim awazy ýagşy. A Nurberdi gul Aýbar bagşy ýat boldy huşumda gal. Ýat boldy huşumda galdy. Aý barha köpeldi sabrym, Gele sabrym, gele sabrym, A dile geçdi güýjüm zorum. Aý aýala dabyr durum otuz-kyrk ýaşymda gal. 30-40 ýaşymda galdy. Duzaga gurdy aýlar, ýyllar. Aý duzak gurdy aýlar, ýyllar, Soldy açylan bägüllere. Aý Mämet Gurban bar heziller juwanlyk ýaşymda gal, juwanlyk ýaşymda galdy. Ha. A Nurberdi gul, Aýbar bagşy ýat boldy huşumda gal, ýat boldy huşumda galdy. Aý berekella. Aý dutar gider-ä erkine, Aýdym aglar durkuna. Wah, aýdym aglar durkuna. Bibiň gelmez görküne. Wah, sen bolmasaň toýlarda. Taryplasam-a pes bolar. Syn eden deý kös bolar. Aşyr Gurban tut bolar. Sen bolmasaň toýlar deý. Aý eý Nurberdi halypa şatlyk paýladyň köpe. Şatlyk paýladyň köpe. Wah kiçeler meýli sapa. Wah sen bolmasaň toýlar Aý orta çykyba bir gara Aý agzyn urar aý her ýere Urar agzyn her ýere Wah kelläm çişir laňňyra Sen bolmasaň toýlar Bokurdakdan aýlanar, Aýtsa aýdym oýlanar. Wah Mämet Gurban oýlanar. Wah sen bolmasaň toýlar Aý Mämet Gurban oýlanlar Aý Mämet Gurban oýlanar Wah sen bolmasaň toýlar Köp sag bol Gafur bagşy. Aý Gafur daýy daýaw ogşy. Öyle bir ösüş var men men şu wagt bar öňki aýdymlar.